Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Soňky bir 3 ýylyň içinde biz ýanky umumy ýurdun içinde bolup geçýän siýasy wakalar barada, onuň bir siýasy görüş barada, bir adamlaryň ýagdaýlary, oň bilen baglanşykly bir olaň insanyň raýat hukuklary, azatlyklary barada ýygy giderli gepleşikler. Şolong hemmeti geçip dur, gittikçe de adam köpeli urody. Ne soňky bir ýylyň içinde adamlar, bir tanalmayan adamlar geldi, täze adamlar geldi. Ödem bular bir ýanky bir ýurt içinden ýaňy diýeli 1 ýyl, 2 ýyl geçip bir gelip şu mesele goşulan adamlar däller. Bular bir şol türkmeniň yatar daňatanna laqatar diýilýäni şu bir ýanky kimsi 10 ýyl, kimsi 20 ýyl bular gezip ýörler. İçinde bulara hemme zat alaýykdy birden bular ýanky oýunlar da goşullar. A bolýa gatyga siz goşulýan bolsaňyz bir görüşýän bolsaňyz gowzat. Ýöne görüşýän adam elbetde sen biri bilen bir gurlaşýanam bolsaň oň jogabyny eşitmeli bolsaň ýa-da bir ýumruklaşyp ýörenem bolsaň ahyry bara sen şarpaňa o da bir şarpyk jogap berer, dogry dämi? Ýa-da bir ýuwaşyk bilen aňyrdan mara ýygyna ýören bolup seni bir gawa salyp 3-4 sanat bir daýawrak adamyň içine sarar, dogry dämi? O zatlaryň hemmesi hilegärlik, siýasy hilegärlik. Men mesela bir gurrun näme hatta açak bilen şunça gıyqılık geçip dur, şu onunla bunu gıyqırıp ýörler bolýar. Bir haram dağdan ses çıkanak. Hiç yine diýäňizmi? O näme üçin eger diýeli şu wagt şol odol haram maşy bolan bolsa olaýna bir oradym. Ay bir ýanky Şeyh Muradam olur tutors näme derse ýerşini gurlap ýördüm. Bundan ses çıkanak. Näme üçin? Şu kadımın arasına tapavut görünen mı? Görünüyor. Men aram adamlarla gurlaşamdı. Ya yankı bir insan hukuklarını koruyandan arasından edilen gurunun içine şunu yatleden sine diýäňiz mi? Şun bol şunu. Şu var değil. Ol varın kıdaşına pıspısın içine değil ya. Şu pıspısın ervet hili şu hiç diyesin çıkaranak etçek içine. Biberde onunla gurlayan köpeliya gıyırıp görünem var. Ay näme ders. Ay sen o sövüp görünem var. Siyesin çıkarana ol etçek içinde. Ahirine bir 19 Ağustos'ta mı näme yankı bir öz nefes tip on dekanı olan yankı bir verdim bir Haramdağın dekanı olan. Avez nefes şol stomatologiya fakültetinin dekanı şon oğlu Ataterdarowy şol ýanky jem parçaň başlady goýdy. Ol çykyş edipdir. Ve min ýustan çykyş edipdir. Ýende bir adam çykyp ahyry gurrun ýanky şol konstitusiýada üýt kötmeler salmaly diýip. Bir parlamentde bir ýanky parlament üýt ködýärler, ony iki palataly edýärler. Ýene-de bir topar hak hukuklaryny öýlerini şolara degişik hak hukuklaryny köpeldýärler. Bunu men sizem aydan adam ken men bunu qaytalap durjak gel ýöne şuun ýene de nemäde ýanky bir hal muradyň çykyşyna çalarajyk bir göz aýladym. Muňa ondan bundan ýanky sen ona ilkara şeýtdiň innem ýanky bir garşy bolýan diýip bir de bir özüni şol ýanky ýumurlamaň ýoluny gözläp ina bir ýanky bulan köpeti şeýle şol yurdun içine görüşmeli, yurdun içine barjam bu. Ya ha görüşjek gel, görüşse de şotak barıp şotada başlyk bolmaly ya beýliki. Şol ýene şoňa meňdeş gurrunlar ýanky bir diýeli bir ol çykyş eden. O Leyla Kamalowa ol göni açyk şol ne men yurt içine barma niyetimem ýokdy ya diýip garaz. Şoňa zatlara agýa bolan anäme ýanyndaky bir sapar näme yurdun içine barjak geldi diýmedimi? Ol başyndan şonu aýdyp otyra, dogry dämi? Ondan şu gezip ýören adamnyň köpüsi bular şu ılgap ýörenler bulan
gıykılığı yönü yerden näle? Eger de bir adam bir ödem mara bir howply iş etjek bolsaň, onu ilki bilen şol ýanky men ozalam agzapdym, şu siyetini çıkarman, şol ýurduň içine girer ýalak, girsinler, çyksynlar, olardan hiç şüphelenmesin bir ýanky döwlet. Biz şol ýurduň daşyndaky adamlaryň bir topary gorkuza gitti. Bular gurlap bilýärler. Indi siz ýurduň içine girip ahyry öýüňiz ýalak, entäk ýüregiňiň gorku gitmedik adamlaryň içine garaşyp, şo taýda şol ahyry millet şol demonstrasiýa ýa beýleke çykanna, şol kapitalna şolar ullukan kömekde. Emma ol adamlaryň indi birem girmez ýalak ýagdaýa geldi. Bir tarapyndan kavit bolýana bir bahana. Ýöne sin edin, yine geçen ýyl ýanky bir haramda ölüpdir diýip, Akwel sapardan başlap ondan muny wara şu ýanky halkyň öňüne düşüp ýörenler wara ýanky. Bir ýanky düýeji diýe, bir ondan ýanky bir azatlyk, bu Fergana razy, o Şeyh Muradyň oğlum mara ol şermenlik bilen aýjyjy jop men näme üçin size inanmalyp şolun ne diýerligini bilinen zaman mara o dawa eden mokýar. Beýanky Kamrat Hydyryňam içinden bara bulan mara öldü diýip, ene şonda milletin umumy ünsi şoňa garşy bolup bara jemlenen ünsüni şolar böle uradylar, paýlaşdyr uradylar. Her aýsy ödüne bir näme tutundy ýanky. Bir ol artyň harmanyna urdular. Her aýsy geldi bir ýanky partiýa bir iň merkezi azady diýäýi. Ola bir ululup oňolmady ol. Ola bir ýöne ol dogry ol okuýa ol ýanky ol nirede näme ol konstitusiýada ýa beýleki näme statiýalar bolan ýöne gurlöder ýalak adam däl, ulyny kiçini bilen ol. Nähilem olsa, azat sen burada düşünä sen bar dinden çyksaňam iýlen çykma diýlen gurulmar. Sen ýöne warryklap otýarsyň. Biraz ayıp söz olsun, aýdaýyn men. Adresatlaram aýtdy, söýünüp bilen kılmafa değişti bu. Pizda bol. Ene siz hakyky pizda bol. Ol sen näme ol sen deňmi duşuňmy sen nähilem olsa paýçylyk elden bermeler. O beýleki bar ol Birmingham'ın ýanky ol näme dip ýöreni. Ol horkullap ýören ene doňuzy ýarak. O da ondan gowdal olaňa atda kan bolup ay näme garran towukdy. Bir garry towuk otaýdy, Laplandiýada çykyp, muny etmeli, muny etmeli. Men iň ýigrenýän zadym. Men olmara Hal Muradyň ýüzüni ujakal ilki bilen öýdüm aýtdym ony. Ýöne o men olardan ýaşymam boli. On mewbede gellikäriz beýt diýip ýyzynyň mara haz beträgin diýjek bolup, o biroňa bokyýarsyň diýen bolup ýör. Siz onuň türkmenmi? Sizde ýam türkmençilik ýok sizde. Ne dili bilýäňiz, ne milliligi bilýäňiz siz. Şoň üçin bir ýanky bulan ýyna düşüp ýören adamlar, ne ýanky bulan ýyna düşüp ýören adamlar bölük bolup ýanky dargap barýar. Hemmesi bular agdybir bolarlar. Agdybirlik diýilen ol ýöne boş gurrun. Eger de sen ahyr aňyýatyň bir pikire, bir maksada ýurulmadyk bolsa, ol agdybirlik bolmaz hiç açan. Men ýanky ol umumy ýanky bir pikire, bir maksada ne şoňa diýil agdybirlik. Emma şol agdybirlikden bu milleti hemmesini boş etdiler. Bu ılgap ýörenleň bir topar bar. Ne men esasy sizin ünsüňiz näme çekçek bolýan? Nä bir ýanky ol Leyla Kamalowa nämeden ak bir ýanky gitçek gelýär beýleki. Saparam sırazy boýnanly, ben desine boýnanly. Ýöne bir sizin öňüňde düşüp ýören adamdan haýaty barjakmyşyn ýurduň içine. Bulan köpüsi ola yol başçısı, lider diýip ýörenleri. Bir ýanky daşynnaky bir ýöne ılgap ýören köçäň uğruna gıýkylyk edip ýörenler.
Olurama o yurdun içine barcak bolsa özünü betirip görkötme da. Ol bir kellesi üýşen adam bolmasa ol düşünýänlere sen betirip gıygırıp görsen o tade sen surutun alınýa we sımylla aeroportdan bardyň salamu alaykum diýerler sana. Haklyňyz ýetýär. Onu bileşin edýäňiz muny. Yurdun içine barmajak bolup edýäňiz. Ha? Siz hakyky şol siyasi populist demek ol bir tekebbirlige ýurlan gomplyk. Şol ılgaşyp aňyrda men şu arada ýanky bir täjül bermedewa onuň ol gadaklaň nimeti bilen ýanky bir Kamrat Hydyrow bular çykyş edende şol saçy uzynrak bir ýanky gadak çykyş etdi iň soňunda. Maňa şol gepleň arasynda iň bir laýyk maňdyma watan gurrun şol ýanky düşünün adamlar bu zatlaryň hemmesi eýýän düýünki geçilen gün. Biz hezin ılgap ýörşüň buna çykyş etjekmisiz? Siz hakykatdan hem şeýle ýurt üçin görüşýän bolsaňyz, onda ýurdun içine görüşmelekeniňizde. Yurdun içinde görüşmediniz. Siz çıkanınızda da Hudaý diýip bismillah çıkdyňyz, sizi görüşen adam däl. Men sizin o taýda bir ýek tük diýäýmesem. Siz arkaň çıkan adama näme üçin içine girmejek bolýaňyz? Sebäbi eger görüşek bolsaň, ha Belarusiýanyň kıyalak aňyrda bara girip, ne şoň içini yurdun içinde görüşmeli. Yurdun daşyna abi Amerika bolýa by onuň öňünde ya o besýan öňünde 5 adam, 3 adam o öýden belli adamlar bolsun. Olar yurt daşyny görüşüp ýören, ýa şo meseleni galdyryp ýören adam bolsun. Amma muny 100läp, 200läp sen kimi üşürýäňiz muny? Kimi orkaçak bolýaňyz? Onuň bir ýanky 25-nji sentýabrda yurdun içine biz bararız, näme dersip. Ne o gurrunda men geçecek bolsam bir ilki bilen awara ýanky şol bir hal Murat hakda ýanky şoňa guruldylar diýip oňa bir ýaranjalyk edip ýa şol näme bir şoň bilen oňuşmaň ýoluny gözläp ýandy diýip düşünmäň. Sebäbi men oňordan ýene-de bir dalaja ony. Sebäbi hemme zadyň belan körügi sen hal Murat. Sen başladın şonu zomba manaktan. Sen odandan şu barny öjükdiren sen. Ha? Nire çıkmaly? Men sana ozanam aýtdym ha. Indi senden millet sorya, näme üçin çykardyň diýip sorya. Çıkarandan tutulany bar. Bulan tek meselen tek öňde. Sen nire tekledin? O senden galmajak bol. Sen gurlan bolup ýörsiň o taýda. Men lükkölüňne näme diýen bolup men sana ozanam aýtdym. Innen sen sorap ýörsiň, ay bular soragy bardy, jogap ýok. Howa bolmaz oňa jogap. Sebäbi olar kelesanrak da etşiň sen şoňarak. Düşündingmi? Sen günäkär o meselelere. O senden galmajak bolup bara aňyrdan bir ýerden bir devete diýip bir zat döredi. Kamrat Hydyr geçen ýylym çykyş etdi. Ay 2 ay 6 ay aňry ise 1 ýyldan erçekdi yurdun içinde. А то, что я сказал, этой власти от сил от 2 до 6 месяцев, это реально. Через 6 месяцев этой власти не будет. 6-8 месяцев, в конце-то, 1 ýyl içeli geçmeýär näme? Hökümet. Milletin aňy huguşy üýtgän ýalyk. Siz görüňizmi adamlar ol geçen ýyl yalan söz ederside. Ödem yalan gepe goşulan ol ýanky Berdimuhammedow öldü diýilenle. Bunyň hemmeden şoňa goşulan nädip ýygyna düşüp ýördiňiz siz? Ha? Bunyň hemmeden boş gyýrypy. Indi bunyň üçin täze oglan bar. Indi ol Murat diýilen oglan o özü maňa jaň etdi, ýanky bir tiýlap, hormatlap, ýaşuly bir tanşy. Gatow zat. Men oňa diýdim, sen diýdim bol ýollaşyň nähillidim bol türkmeniň gepine baraýmasyn mara ýanky ýollaşyň garga bolsa iýmetiň poh bolar diýil ýani. Sen diýdim nähil berýän. Ay bir eýlerak beýlerak guruldy inni ýöne kim möhüde jogap bermeler, etmeler. O jogap bermezmi? Onda jogap berşini gördüm hal Murada. Ha o şertim şahym etdi, göndür on ýerine. Ha? Ondan haýsyňyz lider kiňizden.
Men eşitişime göre lider senem del, kakımra adam del. Lider anırdan şehir içinden gelen yanıkla. Ha? Size niyam etmeliğini, nahili etmeliğini bize gelen habara göre anırdan payitahttan gelen yanıkla. Ondan mara sizin eden hareketiniz näme ol ilkara doğru arınçka kepterim diyen bolun soňondan yankı bir-birini tutun diýdin, tahyýdyrdın, doğru mu? Ondan bir şu 15 bolun sen yurdun içine girjekmi, şeýlemi? Ha? Aňyrdy şu dekabr aýy şol yurdun içine girýäňiz, ýok da maýda siz girmersiňiz. Biriňizem girmersiňiz. Yalan gurrun. Näme üçin şulatlara baş koşduňyz? Men şoň üçin soraýan sizden. Siz hakyky lider bolýan bolsaňyz, milleti näme ýalňyşdyryp berdiňiz? Milletin hemisi anyk bolla bular, onunla ılgap. Ödem mara wekilhanaň öňüne salýaňyz. Olar göne şoň suratyny alar ýalyk. Netije näme geldi? O näme üçin erteň batak? Hani siz öz bir insan, onun bir raýat jogap berýärsiz. Siz lidermi? Lider bolýan bolsaň her adamyňa sen jogap bermeli. Nirek itekläp dursaňyz bolary? Aňyrda da bir warraklap giýjegini ay devette ay näme ders, onu ders maslahatlaşyp ay Abulun barını belli ettin da onun mara ol hükman surat del avcıskanın diýilen adam mara. Doğru değil mi? On çiğiti belli olsa Bismillahirrahmanirrahim aleyküm Aşgabat'ın aeroportundan. Näme üçin edýän onu? Bu milleti näme üçin tanıttınız siz? Ha? Men o besiyede çıkış edemde men şula adamlar innimetdi, bizim şuňalyk, bizim şansymyz bar diýen, onu kul etdiňiz tuğulamy. Daş edip. Kimse sizin ýygyňyza düşdüler, kimse beýanky ol diýejiň. O da bara Halmuradyň eli, Halmurat Lük gölüne diýdi, oýun Bismillah Lük gölüne elinden aldy da hamana bara. Bir lokan nemene jogap käçilik boynadan ýalat 25-nji sentýabrda barjakmyş. Hay var utançsız adam o sen diýeç. Gat utançsız adam sen. Yalandan çyndan mara sen bir hey bir ol çykyş edip sen nä göremzatmy ýerde sen ol ýanky ol neme demonstrasiýa çykan ýeriň. Ha? 14 saat ýol ol. O sizin ol Kanada'nın payitahtını, menin payitahtını yaşa. 14 saatlik yol ol. Öyle var o da şaşlık paşlık pişirilen yerde çıkış ettin, şu adam olup nem ettiniz. Bu adamları nem edip gördünüz? Nämen bu kilhanası? Doğru ol aňyrda Amerika'da obisiye, onun öňüne çıkan, olar otada o kapıran, olar gelmeýär. Bir Türkiýanyň içindäki gelen näme? Bular odal 1,5 milyon siyasi gaçkak mı bular? Bular gastarbaytyra bular. Ha? Bular gastarbaytyr, buların 90%'inde ne bilim var, ne sowat var bunun için. Ondan siz gurrun edeňizde dinlemediňizmi? Ol men düşeme oň arkasyny tutjak gel ol. Ýanky bir oň gurrunun hemmetine men anasymam men. Ananyma netimem ýok men. Yani onu aytayım, mene yurdun içine adam göremez dedi. Onu sizi gorat diýämi, ya biderek bir dava jenjen bolup giden bir dünyada bir dava bolmasyn diýip tabşyrylan adam bolup diýämi, men onu çok aýdyp biljekkä. Ýöne men sizin hemmeňize ýüzlenip aýdýan zatym. Şu bir ýylyň içinde şol ýanky 28 ýyllap dil açy bilmän millet zordan dil açdy. Raýat ıhtiýarlygyny giňeldi urady, on bilen baryny Bismillah salam alaykum diýip, inhä şular diýip tabşyrdyňyz siz. Inhä eden işiniz sizin. Kim barar? Nirek barar? Konstitusiýa üýtgetdi, aýyny bolly gutardy. Hiç adam gutarmaz. Gutarmaz. Yurdun eýesen millettir.
Yurdun gymmatlygan millettir, halktır. Halk uğur tapar, pikir etmeň siz. Ol konstitusiýany, ol dogry, ol haramda o konstitusiýany wara edil bir wagt ol ýanky bir tozanlyk köke wara, toýlarda zatlarda var. Her nemede, her kimin öýüne var, çekmäň içinde bukulup saklanýardy. Ol bir 40-50 ýyl munada. Şoňa el uranýara, ol her wagt üýtgedi otyr, nähili üýtgedönýse. Täb ol pıs ol, etçegi içinno. Ondan mara sen ýanky kakamrat, sen ol bizde ol yegen mar, ol hakly, ol geleceğini, o yalan sözüň näme sen? Ha? Haýdy yegen mar. Kim öz daýysyny, öz ejesini, kakasyny satyp sen ýanyna gelip şugullap kim işler? Ha? Bu milletini hem beytirip bulap ýörsiň. Ol adamlar var, hiç açanam olardan yüze vurmaz. Olar balgynna batan adamlar, olar ýurt eýesi, hiç açanam. Onun üçin hormatly Türkmenistanyň raýatlary, edis Türkmenistanyň milleti, halky göwün etmeň. Bu gyýgyryp geçen adamlaryň hemmesi ni ýurdun içindäki adamlara bulan haýry ýok. Bulan hemmesi boş peşen. Populizm diýilen zadyň özi siyasi meselen şu ganap duran gimaroydur. Onun için bu eger birat etjek bolsaňyz, maksada etjek bolsaňyz, ol her ýurdun awusyny öz tarzysy bilen awulamalýarlar. Siz gölýän, men ýaňa aýtdym, ol on etjek içine şoňa görä hereket etmeli. Eger de siz wara onu gıyıklık bilen aljak bolýan bolsaňyz, ol boş zat ol boş, hiç sadam edilmez. Bu berilýän wadanyň hemmesi boş. Boş. Başga ýol gözlemeli. Eger biz şondan ýokda bolmasak, biz hiç açan ýurdun içinde de barmaz, maksadymyza da ýetmez. Ýöne göreş diýilen zat hiç açan durmalýarlar, göreşmeli. Milletin mara düşünjesini giňeltmeli, agny biriktirmeli, şoň bilenem maksada yetilmeň ýoluny düşmeli. Maksadymyza yetmeli. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava. Ey Ilahi Emine, adan yolu, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan yolu, atlanalım.